Salam Atavatan TV YouTube kanalının Atavatan haberleri gepleşigimizin mehriban tamaşaçylary. Hurmatly tamaşaçylarymyz, Türkmenistanyň Milli Geňeşiň Halk Maslahatynyň başlygy Gurbanoğlu Berdimuhammedow Maslahatlar Merkezinde ýaşlaryň gatnaşmagyna döwlet ýaşlar fiýasatynyň bu ulgamda milli kanunçylygy mundan beýlekde kämilleşdirmegiň ileri tutulýan meselelerine bagyşlanan maslahat geçirdi. Bu maslahatda ýaşlaryň ilim bilim almagy, ýokary bilim mekteplerine okap, bilim alandan soňra iş durmuşynda yeňillikler döretmek, telekeçilik işlerini höweslendirmek ýaly uğurlarda gowy teklipler aýdyldy. Şol teklipleriň hataryna ýaşlar barada döwlet siýasaty hakynda Türkmenistanyň kanunyna girdiljek iň möhümleriniň biri hem harby gullugyň bir gefek wagtlaýyn iýe süýşirilmegi bolup durýar. Ýagny mektep tamamlan oglan uçurumlar üçin bu kanunyň 20-nji maddasynyň 13-nji bendinden soň 14-nji bendine goşmak, ýagny ýaşlarda okuwyň üznüksizligini gazanmak we olary hünäri urukdurmak maksady bilen orta mektebi tamamlan ýaş oglanlaryň ýokary we orta hünär okuw mektepleriniň giriş sınawlaryna gatnaşmak üçin bir gebek mümkinçilik döretmek şerti bilen harby gullugyň möhletini wagtlaýyn iýe süýşirmek. Meselesiniň öwrenilmeginiň maksada laýyk boljakdygy nyktaly. Şeýle hem ýaşlar barada döwlet siýasaty hakynda Türkmenistanyň kanunynyň 35-nji maddasynyň 6-njy bendinden soň 7-nji bendine goşmak, ýagny bilim edarasyny tamamlan ýaňy işe kabul edilen ýaş hünärmenleriň girdeji salgydyny wähmet döwrüniň 1-nji ýylyndan bellenlen kadasyndan 50 götürüm, 2-nji we 3-nji ýylyndan 25 götürüm yeňillikli tölemegiň tertibini kefetlemek teklip edildi. Ýaşlar barada döwlet siýasaty hakynda Türkmenistanyň kanunynyň 7-nji tesiminiň 3-nji bendinden soň 4-nji bendi goşmagy we ýaşlaryň jemgyýetçilik, durmuşy ykdysady we medeni durmuşy, işçen gatnaşmaklaryny gazanmak maksady bilen ýaşlaryň arasynda telekeçilik ösdürmegiň guralyny işläp taýýarlamak teklip edildi. Şonda telekeçiler tarapyndan döredilen kärhanalarda işleýän işgärleriň 75 göterimi ýaşlar bolsa, olary ýaşlar kärhanasy diýip atlandyryp, şeýle kärhanalary döwlet tarapyndan gollamak boýunça yeňillikler gözegne tutmak meýleşdirilýär. Bundan başga Türkmenistanyň sport we ýaşlar siýasaty ministrliginiň ýaşlar siýasaty babatdaky ygtyýarlyklaryny Türkmenistanyň bilim ministrliginiň ygtyýarlygyna geçirmek, meselesini öwrenmek babatda Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň teklipleri hödürlemek maksada laýyk boljakdygy aýdyldy. Mehriban ýaşlar, umumyň bu teklipler ýaş türkmenistanlylaryň ilim bilim almak üçin möhüm bolup durýar. Daşar ýurtda bilim almak isleýän, hususan Türkiýede bilim almak isleýän ýaş oglan gyýbar Atavatan danışmanlyk şereketiniň hyzmatyndan peýdalanyp bilerler. Daşar ýurda okuwa gitjek ýaşlar resmi namalaryň terjimesi üçin makul hyzmat terjime merkezine ýüz tutup biljekdigini ýatladyp geçýär. Mehriban müştaklarymyz, egerde siz ýurdymyzdaky bolup geçýän täbeliklerden ilkinji bolup habarly bolmak isleseňiz, Atavatan TV YouTube kanalyna agza bolmak unutmaň. Özüňize gerekli peýdali maglumatlar almak isleseňiz, Atavatan Türkmenistan halkary jurnalyny atavatanturkmenistan.com saytyndan tapyp bilersiňiz. Gepleşiklerimizin indiki sanyna görüşýänçek, hoş, sag bolun.